Asyl goýan zadyny tapyp bilemokda men bara. Asyl goýan zadyny tapyp bilemokda bara. Şu meň zatlama degme diýip men näçe gezek aýtdym şoňa. Indi şu nasos men bejermelitdim da şu nasos bejermelitdim da. Uff. Eý, munda duran eken-ow. Aý, sen bärde duran eken-ow. Menem öýdäkä gygyryp aýlanyp ýörün. Ah. Sen häzir. Muny goýaýyn. Oturgyç nirde? Hmm. Sen bärde bi. Men sen häzir daş etýän men häzir. Eý men asyl bilbilmän geçdim eý şuny bara. Näme edilýänini bilmedim aý şuň. Ondan-a gelýä, mundanam gitýä. Oho goňşy salowaleýkim. Waleý Geldimät nähili Aý gowmy? ýagşy. Gel goňşy gel. Etýäň etemez otyňmy sen? Näme edip otyň sen? Eý şu bara öýüň nasosy işlänok-a. Işlemänmi ony? Hawa. Näme bolupdyr oňa? Bilemok, men bar-a şuny. Toga-da dürtüp gördüňmi ony? Togy zady, hemme zady ýerinde muň. Ýo, ýerindedir. Dürtmeseň işlemez ol ýöne. Eý, sen şuny şeýle bir sakla-da bir men çekişläp göreýin-le şuny. Öý, dur. Çekiç bilen zat bejerilýärmi o? Ýo, çekişläp zat etseň-de işläp neme etmezmikä bir tok alyp. Eý, çekiç bilen bejerilýär, men-ä bilemok. Aý özä bir zady barmy. E karoçi bara diňle bizo arada neme etdiga stroýkalyga bilýäňmi Hawa. Biz erte işlemäne gitmeli aga. Hawa hawa. Mundan bara Aha. doly hasaplaşdym mundan. Doly hasaplaşdyk. Doly hasaplaşdyk. Şoň puluny alan bolsak karoçi erti gitýäs. Aha. Eşik alýas. Hawa eşik alýas. Aha. Onam arada ýene bir klient geldi. Hawa. Bulam awansyny berjek diýýär. Birki gün oň puluny eşik alarys. Aha. Oň awansam gelse, oňka göçeris. Hawa. Birki gün ýaly onda işläris. Hawa. Birki gün ýaly onda işläp, oň-da doly puluny alyp, ýene-de eşik alarys. Şeýle goluna düşýär. Goluna düşýär hä. Saňa-da alyp berjek. Hawa, hawa, alyp berjek, alyp berjek, saňa-da alyp berjek. Hawa, maňa-da Jorapjyk alyp berjek, ho, jorapjyk alyp berjek saňa-da. Maňa. Diňe jora alyp berjek bolýaň. Beýleki bilen doly hasaplaşýasa, ondan-da saňa bir futbolkaçyk alyp berjek daý. Aý şeýtop, bizem geýreýin-ä bize bu. Diňe jora Nirde diýip gören görsek bolmaz-a. zadyňy. Işläýli Aý bir bolýa azajyk, bir işläýli. peýda. Şular ýaly klientler köp bolsun-da. Hawa, hawa, köp bolsun-a. Soň idäp zat edip ýörmesin diýýän-daý. Aýlan, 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 aýlansana. Ýöre, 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 ýöre janawar. Oý, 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 oý. Torba ýok amyň. Aý. Aý. Uppa. Hany. Ine. Hop, hop. Ay, ay. Hany. Mana. Hany, dur. Dur. Ay. Ay. Hany. Hany. Ýöre. Aý, nätdi? Aý. Nähili boldy? Aý, aý. Eý, Atamat! Aha, Şamat, gel-ä goňşy, gel, gel, gel. O, gel, gör goňşy Şamat, gel. Eý, geldim-ä. Aý, gel-ä, o goňşy, gel-ä. Nähili ýagdaýlaryň? Aha. Ganymatmy? Ýaý ýagşy. Geç hazır. Gowmy how? Gawy. Nasıl bejerýäňiz? Wa. Maladis. Aha. Näme çykdy? Sen nirden gelýäň? Menmi? Mhm. Aý, bazardan. Bazardan gelýän. A gellejem nirde? Aý, gellejeň näme? Aý, öýde ýemejek zatlary özüm edensem bar-a. Bu zatlaram özüme daýanna goňşy. Gellejem näme etýär onuň? Gellejeň hiç zat edenok. Ýatym diňe. Aý. Ýatýar turýar, ýatýar turýar, ýatýar turýar. Onam öýde hemme zatlary özüň etýäňmi? Hawa. Aý ýok how, on ýalak zat bolarmy how, Şähmet goňşy, beýtme da-ow. Näme? Aý erkegem däl ekeni. Öý, näme diýýäň-aý? Öý, otursana goňşy, otur, gaharlanmasana. Otur, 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 otur. Ýok. Erkek dä diýip. Dogry. Erkek erkek ýerinde, aýal aýal ýerinde bolsun diýjek bolýas, dogry dälmi? Hawa, hawa, şeý diýjek. Ýok, onda-da bir erkek dä diýme-dä. Aý, ýalňyşyp aýdapdym goňşy. Bolýa. Indi sen hemme zatlary özüň et. Hawa. Gelejeme-de iş ýok. Gel onda şuny üýtgedeýli. Nädip? Häzir öýe barýaň. Hawa. Gelejeme diýýäň. Gapydan girýäň. Hawa. Öýdäki! Hawa. Çaý demle. Haw, demlemeýär-ow. Traktor baýam demlär. Çaý demle diýýäň. Çaýyny özüne demletýäň. Öýdäki! Hawa. Nahar bişir diýýäň. Bişirmese näme edeýin? Bişir. Bişir diýseň bişirer. Bişirtmeli. Gaýdyp otyryn-a erkek erkek ýerine, aýal aýal ýerine bol. Bişirtmeli. Şonda erkek bolýaň. Hawa, hawa şeýle. Aha, şonda erkek bolýaň. Wah. Ýogsam how, aýal diýilýände iman ýokdur. Bulara galsa, öýüňem süpürder. Süpürýän. Hawa. Kiriňem ýuwdurar. Ýuwýan, ýuwýan, ýuwýan. Poluňam süpürder. Poluny süpürýän diýdi maňa. Hemme zat etýär-ä uly. Hemme zat özüm etýän hemme. Şony üýtgetýäs. Häzir öýüňe barýaň-da, al zatlaryňy. Öýüňe barýaň. Ýaňky aýdylanlaryň hemmesini birlaý ýerine ýetirýäň. Häzir. Häzir. Dogruda walla. Men öýdäkä diýenimi etdirip bilemok. Bu bir etdirsin-dä-ow. Hawa, hawa, biri etdirse peýda how goňşy. Prosta bar. Meňki bolmaýar. Bular prosta adamlary izdivats edip ýör-ow. Indi beýle zat bolarmy? Neýlo, hiç şeýdip bir ärini izdivats etýän heleý barmyka? Näme? Näme? Hany bol bol ýuw, ýagy-da galamasyn. Kirlerem-ä ýuwmalysyň. Öý, indi kirlerem men ýuwmalymy? Bir maşynam döwüldi. Ýöne bir hepdeden bolýar diýýär. E, wapşe-de sen nämä geregaý maňa? E, gerek ýeriňem bar, bar ony. E, onda-da adamlar bular ýaly izdivats etmeliler-ä. Naharam-a etmersiň. Irgözinde nahar iýeriň ýaly. Öw, naharam men bişirmelimi? E, şu zatlar gerekmi? Hatda çaý içenden soň etdirseňem bolýa-da. Eý, şu zatlaram maňa galdy-a. Eý, men bar-a, oňa, muňa akyl beren bolup, erkek öýde eýle bolmaly, erkek öýde beýle bolmaly, ilki özüm düzeltmeli-laý, özüm düzeltmeli. Oňa-muňa akyl beren bolup, otur indi şeýtde. Muňam-a döwülýän wagtyny, Wyh, senem-a maňa ýagaý. Nene, bir hepdeläp men kir ýuwmalym-ow. Bäh, ýaşaýyş diýip şuňa diýýärler. Hezillik munda bar eken-a. Men Atamät jana bar-a, jaň et. Sag bol aýdaýyn-da şuňa. Hany? Wah, kim-aý şu wagt jaň etýän? Alýo! How, Şämät goňşy, gel goňşy. Atamät jan, sag-amatyňmy inim? Aý seň bar-a şu beren maslahatyň bar-a. Ýöredi-ow. Ýöredi. Maňlaý be. Biziňkinem bir düzeltip bolsakdy-da. E? Öýdäkiňi diýýän düzeltip bolsatdy-da diýýän. Seň ýagdaýlaryň nähili onam? Aý. Aý, jylawa elleňi dändir-ow. Aý, o ne bela-ow? Öýdäkilerde diýýän, iman ýokdur diýýän. Sähel bir zat etseň diýýän, kiriňem özüňe ýuwdurýandyr diýýän. Hawa, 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 heleýlere ýüz bererlik ýokdur-ow, heleýlere ýüz bererlik ýok. Özüm gördüm-ä ony, özüm gördüm. Hawa, hawa. Hawa, hawa. Eý, men şu wapşe-de şuňa bir edep sapagyny geçeýin-dä. Sen garaş goňşy. Ýo ýo Atamyrat jan sen ýuwaşrak ýuwaşrak bol inim ýuwaşrak bolawer ýuwaşrak bol beter beýle bir bolma. Näl boldy bi? Ýüzüme goýtdaý bular. Beh. Sen mara men seni ýola salaryn. Bä, Atamät jan, bu eşdilýän gürrüňler-ä meň gulagyma ýakan-aga inim. Bu öýde bir hemme zady özüň edýäň diýip eşitdim-ä. Men bar-a, ol täze edara başlyk edip bellediler. A bize-de peýdasy ýeter-ä. Aý şo saňa peýdasyny ýetirjeg-ä boldum welin, ýöne bu eşdilýän zatlary eşidip bar-a, men saňa o wezipäni ynanyp bilmeýän-laý. Ýok, men saňa ynanyp bilmeýän, bu bolanok-a, bolanok-a, jan inim, bolanok-a. Hä, bolanokmy? Aý, ýa-o, bir Jan inim bolanok. Bir erkek erkek ýerinde aýal aýal ýerinde dursa gowda. Wiý goňşyjan. O gürrüňleň-ä biderek. Atamämmetjan o gürrüňlerden daşdadyr. Öýde hemme işi özüm etýän. Sen näme wezipäň bolsa Atamämmetjan ynanyp bilersiň. Aý ynanmasyna ynanaryn welin Bir hepde bir synap göreýin. Bolsa bolar. Ondan soňra-da öňki ýalak boljak bolsa onda menden gaty görme gelin. Bolýarmy? Wiý goňşyjan, Atamämmetjan nahar bişir diýdi. Iýkseňiz gowy boljak. Uýup geleýin. Gördüňmi? Hemme heleýiň mollasy puldur. Düşündiňmi? Men seň ýagdaýyňy sazlap berdim. Indi jylawy eliňden berseň özüňden gör. Bir hepde öýde sen hojaýyn. Ondan soňra jylawy eliňden berseň özüňden gör. Düzedendir.